Türkmenistan'ın prezidenti ve dünya liderleri bir taraflık binafına gül koydular. Halkara forum başladı. Şu gün Türkmen halkı halkara bir taraflık gününü hem de Türkmenistan'ın hemişelik bir taraflığının 30 yıllığını mühim davaralar bilen bayram edýär. Bu sene bağışlanan halkara çäreler bütün dünyada halkara parahatçılık ve ınanışmak yılının çäklerine geçirilýär. Dünya liderlerinin Aşgabat'a gelmegi, bayramçılık davaralarına gatnaşmak üçin dürli yurtların prezidentleri, premier ministerler ve halkara guramaların yolbaşçıları paytahtymyz Aşgabat'a geldiler. Mihmanların hatarına Rusya Federasyasının prezidenti Vladimir Putin, Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan, İran İslam Respublikasynyň prezidenti Masud Pezeshkian, Qazaqstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayev, Qırgızstanyň prezidenti Sadyr Japarov, Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahman, Ermenistanyň prezidenti Vagn Hajaturyan, San Tome ve Principe Demokratik Respublikasynyň prezidenti Carlos Manuel Villanova, Iran prezidenti Abdullatif Rashid ve beýleki ýokary derejeli döwlet ýolbaşçylary bardyr. Davaralar bir taraplyk binasyna gül goýmak bilen başlady. Ilki bilen Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow we ýygnanan döwlet başdanlary durky täzelenen bir taraplyk binasyna gül goýdular. Bu däp ýurdumyzy halkara parahatçylyk we ynanışmak ýörelgelerine ýetiren bir taraplyk siýasatynyň ähmiýetine hormat görkezmekdir. Döwlet başdanlarynyň soňra premier ministerler, halkara guramalaryň ýolbaşçylary, ministerlikleriň wekilleri we daşary ýurtly mihmanlar hem aýratyn tertip boýunça gül goýdular. Halkara parahatçylyk we ynanışmak ýylyna bagyşlanan halkara forum işine başlady. Bir taraplyk binasyna geçirilen davaradan soň maslahatlar merkezine halkara wekilçilik forumy öz işine başlady. Foruma Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň başlyklyk etmegine dünýäniň dürli ýurtlarynyň döwlet başdanlary gatnaşýar. Forumyň açylşynyň prezident Serdar Berdimuhammedow we dünýä liderleri bilelikde surata düşdiler. Hormatly prezidentimiz öz çykyşynda Türkmenistanyň hemişelik bir taraply hukuk ýagdaýynyň häzirki döwürde parahatçylygy, durnukly ösüşe we ynanışmagy puhtalandyrmaga hyzmat edýändigini ýetdi. Dünýä liderleri hem öz çykyşlaryna Türkmenistanyň halkara derejesindäki awraýynyň, daşary siýasatynyň we sebitdäki durnuklygyň üçin edilmegine goşýan goşandynyň aýratyn möhüm ähmiýete ýedigini belläp geçdiler. Putin Rus kampaniýalary Türkmenistana täze maýa goýum taslamalaryny amala aşyrar. Foruma gatnaşygyň dowamyna Rusya Federasyasynyn prezidenti Vladimir Putin Türkmenistanyň ykdysadyetini hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça möhüm beýan etdi. Putin'in aýtmagyna görä 2025-nji ýylyň 10 aýynda Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky feodal dolanşygy 35 göterim artdy. Rus kampaniýalary Türkmenistanyň bazarına täze maýa goýum taslamalaryny amala aşyrmagy meýleşdirýärler. Energetika, ulug we beýleki ugrlarda hyzmatdaşlyk üstünlikli dowam edýär. Türkmenistan dünýäde uly awraýa eýedir. Putin Russiýa Federasyasynyn prezidenti çykyşynyň dowamyna Türkmenistanyň halkara derejesindäki ornuna ýokary baha berdi. Türkmenistan Merkezi Aziýada we bütün dünýäde awraýly we hormatlanýan döwlet. Taryhy we ruhy mirasa daýanyp, ykdysadyetde we jemgyýetçilik ugrlaryna depkini ösüş gazanýar. Sewitleýin we halkara parahatçylygy berkitmekde möhüm rol oýnaýar. Putin şeýle hem häzirki wagtda Russiýada 54 000-den gowrak Türkmenistanyň talibiň okaýanlygyny aýratyn ýetdi. Ol 2026-njy ýylda Türkmenistanyň garaşly döwletler arkalaşygynyň başlyklygyna geçjekdigini belläp, Türkmen tarapyna üstünlük arzu etdi. Hem de Russiýanyň ähli zerur gollawy bermäge taýýardygyny beýan etdi.